Salam ýaşlar, täze topun gepleşigini dinleýärsiniz. Her hepde bolşýaly, bu hepde hem studiýada siziň bilen men Sehra. Gepleşigimizde ýaşlar we söýgüller güni, ýagny keramatly Valentin güni barada türkmen ýaşlar bilen geçiren söhbetleşigimizi eşdirer. Men okuyanda ulam sala bellenýär. Bu şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasy susi programmasy üçin ardalar kabul edip başlady. Gepleşigimizde bu barada hem maglumat berer. Türkmenistanda şu ýyldan başlap daşary ýurtlarda gaýbany okap alynan diplomlar ikrar edilmedi. Bu tapşyryga daşary ýurtlaryň birine ýokary bilimni gaýbany dowam etdiren türkmen talibiniň berjek reaksiýasyny hem siziň bilen paýlaşar. Daşlap okan okum, näçe kabul edilmeýär, şonu bilesinmeýärdi. Gepleşigimizin ahirine bolsa her hepde bolşaly geçenekdäniň dowamında türkmen ýaşlarynyň internetdäki işçiligi barada maglumatymyzy dikkatiňize hödürler. Şuň studiýamyzda deňduşlarymyz Azady, Nesivany hemde Kerimi mehman edýäs. Ähliňiz gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Şuňky gepleşigimizin esasy temasy ýaşlar we söýgüller güni. Ýagny söýgüller güni, ýagny keramatly Valentin güni her ýylyň 14-nji fevralynda dünýäniň ençeme ýurtlaryna bellenip geçilýär. Bu gün söýgüller birek-biregine sowat berýärler, gul goşurýarlar ýa-da gutlaw atkrytkasyny uradýarlar. Ilk bilen deňduşlar sizden sorasym ele, şu söýgüller güni, ýagny şu keramatly Valentin güniniň taryhy barada bilýäňizmi? Näme üçin şu gün bellenýär? Tarihi maglumatlar edil gıdıklanıp bu arada okak görmedim hiç yerden sebebi kendim gıdıklanlar yani bir şeymeder. Çünkü kâvr yerlerde başka bir tarihi öğrenilmesin bu şeyler nasıl oluyor. Mesela için kâvr yerlerde bu Valentinian Hristiyanların kâvr maglumatlara göre protestant tuttur diyorlar, kâvr maglumatlara göre katolik diyorlar. Yani esası bu değerli açık olan adam şu dövrlerde homoseksualları nikahlaptır deyip aýdylýan yerleri var. Ýa-da en atasy garşy bolan ýaşlar nikahlar, şonuň üçin söýge ullasan bir özüni beren adam eken we söýüşýänler hiç taýdan etmezden olar nikahlar diýip bir maglumata dabat geldim. Kerim, sen bu barada näme bilýän? Tarihi barada Valentiniň ölenini bilýän, 14-nji fevral 270-nji ýylda ýa-da öltür öz zady ýany kendine okan ýerimde öňler bir imperatorun döwründe eskerleriniň ünsiz ýaly aýal almak bolanaken Valentin bolsa şolary gizlilikden nikahlaýan eken. Şoňçynam söýge söňýär ýaşlaryň birine olan söýgüsine garna ulgaşan koşup beçen ölenini bellemek bar. Sağ Kerim. Nesive senne bugünün tarihi barada, aýratynlygy barada maglumat barmy? Şunaýdaýyn, bugün hiç berlemedim. Ben şimdi ise mamam Hristiyan, papam da molla. O ýöne mamam diýerdi Valentin'e kutlaly diýip, ýöne papam da isläni okdy. Men papama ýakyn oldum. Men Valentin'i hiç berlemedim. Hristiyanlykla habarym ýok. Valentin näme bolany, oň nämeden hiç habarym ýok. Hiç gıdıklanmadım. Mamam dağı evdeki doğanlarım kutlayalar. Men Hristiyanları söýemok, dinek islemok. Men hemme dinlere de saýgy duýan ýöne kutlamok. Menin sorasym ele, Türkmenistanda şu nähil bellenýär? Ýagny daşary ýurda gaýtmadyňyzdan ozal Türkmenistanda şu nähil bellenýär diýýärdiňizde düşämi? Daşary ýurda gaýdanma 10 ýyl ýalyk boldy da. Ondan Türkmenistan'ı 2 yıl mektepten soň aňarda gezdim. Diyecek olanladım. 2004-nji ýyldan öň men okuwçy wagtym. Men dogrymaýsam bilemem, okudum şoňlar bunyň bardygyny. Bilen mektebimizde de bilýän ýok. Aha, sağ ol Azad. Ya eşdiler diň bolmany. Aha. Kerim, sen bu arada näme pikirdi? Men okuyanda ulam sala bellenýär. Atkrytkasyk adalan bolýar. Ýylynda 8-nji klasslarda ýaňysmy ham baýdamda beren bolýar. Meselem sosial saýtlar arkaly ýa-da umuman Türkmenistana baryp gelýänlerden datdan ýa-da şeýle görýäňizde gidip geleniňizde datdy. Kerim sen görýänsiň ýa-da Nesibe sen adada bir näçe ýyllar baramok diýdi. Diyecek bolýanym da şu häzirki wagtda sosial saýtlar arkaly Türkmenistanda bugüniň nähil bellenýändigini
adekimde görýänsiňizde şu wagtda häzirki wagtda şunun bellenişi nähili? Men konservant, şoň üçin satalitetlerden satal bolmalardan hiç oturamak, şoň üçin bakada mertbilmerim kam diýen. Sağ ol Azat. Kerim? Birinci eýdip ýerdik, oğlanlar ortadan bile ýaşaýan bir oğlanmyz ýa. Basym 10 fevrala diýen, o diýen diýen aýdaqylar gowy başlatyk diýe. Ýa näme diýjekler? Ay spesialitetlerde bilemem. Kovalaklarım yani herkimden soğuk adal mağşin gaylar gaylar bar ana aytmalı tak bilemem spesialitetlerde aydınlar çıkar suratlar çıkar batafır galasavanya varslar Sveta Valentina atniçay sonyalar çıkar diýer haklar. Yani Kerim diýjek bolan söýgüller güni ýakynlaş berse, gyýdlar öz halaşyna ýetler bilen gowurlaşyp. Ha, sowadan üçin şeýdän. Aýsan ýalaklarym bar boýnam. Ha, Nesibe, sen bu barada näme pikirde? Men pikirimde onyalık gyýdlar ýokdur. Näme sen diýselerde bir parça sowada aljam diye bir tane hani oğlan bilen söýgüli bolmak bilmedim. Maňa göre däl. Sowada aljam diýip bir oğlan bilen söýüşmek bilmedim. Yani maňa çok saçma geldi yani. Sağ ol Nesibe, öz pikirleриň üçin. Siz özüňiz meselem ýaşlar şunun bellenmegine umuma nähili araýaňyz? Siz nähili araýaňyz? Başgalar belläpdiler, her kimin öz başyna azat pikir etmäne hakly hukugy bar. Soň biri bellese, men üçin hiç gerek ýok, oň isleýän bar. Bir namysal üçin sen günne etiýän, sen olsa günne çor ýan diýdirmeýär. Şoň üçin edil şu temada da sen şunu belläň ihtimana men pikirimçe hakymyz ýok. Azat meselem söýüliň bolsa, belkem badyr şu adam. Şol meselem gürleşende belki söýüliň senden bir zatlara garaşýanlar, belki gutlamaňa garaşýanlar. Şeýle bolan näme? Sevgilim bolsa diýmem pikirimçe menden bir zada garaşardy. Olam durmuşdyna. Anam bererdim. Başga da diýip. Sağ ol Azat, öz pikirleриň üçin. Kerim? Men şunu Valentin günü diýip kendiler bellemer ýana seherde bayramçylyk ýalyk bellenilýän şin hemmede meselem kinaşatlarda seherde nira girsen we desen bezelen we bolan şin şonyalyk atmosfera dören şin şoň aýlanlaryň bir pikir eden wagt geçiren ýana Sveta Valentin şinlerlanym aýna bahana bolýar oğlum. Kerim, Nesibe hem de Azat, şu bizim Azat haberden kötükon web sahypamyzyň ýörite täze tolkunan başlanan bölümini bir näçe tesir gelip bolşupdyr. Şolon käbirlerini siziň bilen paýlaşasym ele. Belki siz hem bu tesirler barada özüňiziň goşmak isleýän pikirleriňiz, garaýşlaryňyz bardyr. Soňdan olar sizden soraryn. Meýli sady bilen tesir alyran bir okuyjymyz akşam saat 9-da Ilham Seýliýähinde söýgüller üýşüşip bilelikde asmany bir howada ýanyp uçýan zat goý bermek mümkinçiligi bolar. Şonu bilip bolar, ýaş halkymyz nähil belleýärler, hemem şu bayramçylygy nähil garaýarlar diýip öz pikirini galyrypdyr. De harpy bilen öz adyny beýan edip tesir alaran ýene bir okuyjymyz bolsa, hakyky söýgü üçin ýylly bir gündäli 360 we şunan bayramçylykdyr. Ýaşlary da diňe hakyky söýgü arzu etýän diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Şu söýgüler günüň bellenilmeginiň nähili gowy amatly taraplary bar, hemde nähili oňaýsız taraplary bar. Siziň pikiriňizçe? Men aýdaýaýym. Nesibe başysyny? Amatly tarafy gül satýan daýzalarymyz, gül satýan ejekelerimiz, gülleri satýarlar. Onlaryň girdijiler gowy bolýar. Näbileýin bazarlarda söýgüler güni hormatyna oğlanlar, gyzlar bir-birine sowga alýarlar. Men pikirimçe satyjy ekonomik adamlar için o tarafından gowy. Yani şimdi ise söýgüler bayram yüzünden kiselerini yani adamların başka bir peýdasy boljagyny düşünemek. Azat, sen bu arada näme pikir? Meniň pikirimçe, eger-de ýaşydyň we söýüşän gyzy bar bolsa, ýa tersine gyzyň söýüşän oglan bar bolsa, oňaýly amatly tarapy 14-nji fevral güni anyk näme işetjegini bilýär kisem.
şowunny belli bir planlaýarlar. Egerde şu bayramçylyk belliýän bolsa bu oňaýly tarapy. Ýakynda mysal üçin sizde bir gepleşik boldy, ýaşlaryň ara gatnaşyklary barada, ýaşlaryň sebäbi diýen ýaly temada. Şu taýda mysal üçin Türkmenistanda häzirki wagtda moral ýerleriň bozulyp düşýänligi we ýaşlaryň arasyndaky erkili gatnaşyklaryň köpelýänligi, ýagny mektep ýaşlarynaky gyýlaryň kem göwreli bolýanlarynyň sanyny köpelýänligi bardy. Gurrun etdik. Bu däl tarapy şoň ýaly ýagdaýlara bir ulakan ädim etdirýän bir bayramçylyk, bir gün nifasa edilýär. Sağ ol Azat, senem öz pikirleň üçin. Kerim, sen bu barada näme pikirde? Oňaýly tarapy ýene şeýle ýaşlaryň bile geçirmeginiň bile bolmagynyň bir sebäbi bolýan gün, bir bahana diýsen hemmede. Oňaýly tarapy Azadyň aýdyrlaryny goşulýan. Kerim, Azat, hemde Nesibe gepleşimde atnaşyp öz wagtyňyzy aýranyňyz üçin köp sağ bolun. Nesibäniň, Kerimiň we Azadyň söýgüller gününe bolan garaýşlaryny, şeýle-de olaryň bugünü nähil belläp geçişler barada beren gürüňlerini dinlediňiz. Deňdoşlar, siziň hem olaryň pikirlerini goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa, baş üstüne biziň hat, e-mail belgisi azatradio.org e-mail adresimize hat uradyň. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasy zenanlaryň liderligi boýunça susi programmasy üçin arzalar kabul etmegini dowam etdirýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň web sahypasynda habar berilmegine görä, gurun edilen programma üçin arzalar 20 fevral çenli kabul edilýär. Bu nähil programma diýen bolmagyňyz mümkin. Gurun edilen web sahypada bellenmegine görä, susi Birleşen Ştatlarynyň zenanlaryň liderligini öwrenýän institutynyň ýokary derejeli akademik programmasydyr. Bu programmanyň maksady wagtda ýokary okuw jaýlarynda okap ýören taliplere Birleşen Ştatlar barada has çuňur düşünje maglumat bermekden ibaretdir. Bu programma ardasyny tapşyryp kabul edilen talipler Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň institutyny 5 hepde okarlar diýilip agdalýan web sahypada bellenýär. Talipler 5 hepdäniň dowamında ençeme seminar diskussiýalaryna, okuw sapaklaryna, toparlaýyn tanışdyrylşa we leksiýalara, şeýle-de öwrüdüji tiýahatdyr gedelenişlere gatnaşarlar. Bu web sahypada bellenmegine görä dinanlaryň liderligi barada okuw programmasy Amerikanyň Washington ştatynyň Auburn şäherindäki Green River Community College atly ýokary okuw jaýynda guramalaşdyrylýar. Bu programma gatnaşma hukuky adanan denanlaryň dürli kärlerde işleýän Amerikaly aýal liderler bilen duşuşmaga mümkinçilikleri bolar. Şeýle-de gurun edilen programma gatnaşyjylaryň her biriniň lider hökmünde özüniň üstünligini görkezýän bir proýekti planlaşdyrmaga we durmuşa geçirmäge mümkinçiligi bolar. Eýtem bu programma kimler arda tapşyryp biler? Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň web sahypasynda berilýän maglumata görä programma dalaş edýänleriň ählisiniň ingliz tili boýunça usatlygy ýokary bolmaly. Şeýlelikde olar ähli akademik programmalary işçen gatnaşyp bilerler diýilip agdalýan web sahypada bellenýär. Dalaş ýerlerden talap edilen şertler bilen gyzyklanýan bolmagyňyz mümkin. Ynha şol şertler. Gurun edilen web sahypada bellenmegine görä bu programma 5 ýyllyk uniwersitetlerin ýa-da institutlaryň 1-4-nji kurs talipleri, 4 ýyllyk ýokary okuw jaýlarynda okuyanlaryň arasyndan hem 1-nji, 3-nji kursyň talipleri arda berip bilerler. Bu programma boýunça kämilleşmäge höwes edýän dalaşýarlar jemgyýetçilik işlerine we okuwdan daşary işlere gatnaşan, akademik işlerde çykyş eden, şol sanda denanlaryň liderligine değişli temalar boýunça gyzyklanma görkezen bolmaly diýilip web sahypada bellenýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň web sahypasynda dalaşýarlaryň okuyan uğurlarynda üýtgeşiklikler bolup biler. Ýagny olaryň arasynda sosial, humanitar bilimler, bilim, biznes we beýleki professional uğurlar bolup biler diýilip bellenýär. Dalaşýarlardan talap edilen şertleriň ýene biri hem bu programma boýunça arda tapşyrjaklar, mundan odal Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda diňe gysga wagtlyk bolup gören, ýoksa-da bu ýurtda hiç açan bolup görmedik bolmaly. Programmada dalaşýarlardan talap edilen şertleriň esaslarynyň arasynda olaryň ingliz dili boýunça usatlygynyň ýokary bolmagy talap edilýär diýilip web sahypada bellenýär. Susi programmasyna ardalary kabul edilen dalaşýarlar 2014-nji ýylyň iýun aýynyň 28-inden awgust aýynyň 2-sine çenli okuw programmasyna gatnaşyp Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolarlar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň web sahypasynda habar berilmegine görä, gurun edýän programma ardalaryny tapşyrmak isleýän dalaşýarlar Aşgabatdaky e-mail adresinden peýdalanyp bilerler. Ýagny Aşgabat Education e-mail belgisi state.gov.
Ýakyny Aşgabat akabatçymyz Murat Turban Türkmenistanda şu ýyldan başlap daşary ýurtlarda gaýbany okap alynan diplomlaryň ikrar edilmejekdigi barada habar beripdi. Bu barada halk köpçüligine ýaýradylan takyk maglumat enideçenli gödeýilenok. Emma Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan muallimler bu tawşyryň öýdlerini eýem gowşandygyny aýdýarlar. Men bu maglumatdan soň türkmen ýaşlarynyň biri Aýjahan bilen söhbetdeş bolup, onuň bu tawşyryga bolan garaýşlary bilen gyzyklandym. Aýjahan, sen özüň ýokary bilimini akşam hukularda dowam etdirýän. Indi ýokary ýerden okanyň bilen akşam okanyň arasynda näme tapawut bar? Bilim saýdan hiç bir tapawut ýok. Sebäbi ýerden okuyanlar bilen akşam okuyanlaryň alýan tapaklary hemmesi şower tapalýar, şower muallimler girýär. Şower mysal üçin ýerden hem 8 saat 6 saat okuryan olsa akşamkyda da şeýle 6-8 saat okurýar. Diň arasyndaky tapawut maddi taýdan tapawut edýär. Ýerden okuyan talipleriňkinden biz akşam okuyanlar ikisi köp töleýärse. Ýöne mysal üçin de serýus okuyanlaryň köpçüsü ikinji akşam okuyan talipler. Sebäbi akşam okuyan okulları maddi taýdan gymmat bolan üçin uniwersitetler hem özüne daşary ýurtly studentler alanyna şu ikinji okuyan okulları has hem köp student alýarlar. Indi Aýjahan, öz daş döwrüňde, öz okuyan ýokary okujaýynda şeýle ortaça hasap bilen aýdanda näçerek Türkmenistanyň talip akşam okullarda ýa-da gaýbany okullarda okuýar? Mysal üçin men öz okuyan uniwersitetimde 600-700 türkmen bolsa, şonuň 400 zagy akşam okuda okuýar diýip bilýänler. Ýalňyşam bolmasyn. Aýjahan, gepleşigimize atnaşyp beren gürrüňiň üçin köp sag bol. Sag bolun. Deňdoşlar, siz hem ýokary bilimiňizi daşary ýurtda gaýbany dowam etdirýän bolsaňyz, bu täze tawşyrygy siz nähil araýarsyňyz? Bu tawşyryk siziň geljekki durmuşyňyzda nähil täsirini ýetirer? Öz araýşlaryňyz biziň hat email belgisi adatradio.org email adresimizde uradyp bilersiňiz. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saýtynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanda petiklan hirin. Türkmenistanlylar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde bulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhbir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar email belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar email belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Azat Habar email belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topar daşary ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setriň üstüne basym. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setr bardyr. Şoňa basyn. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setrde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyn. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setre bassym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilýän faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde gosmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat email belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz.
Türkmen ýaşlary odolky endiklerine göre geçen hepdäniň dowamında da sosial ulamlarda bir näçe durmuş meselelerini gozap, olar hakda pikir alşmaklaryny jedelleşmeklerini dowam etdirdiler. Geçen hepde de ýaşlaryň internetde özara nämeleriň gürrüňini edendigi sizi gyzyklandyrýan bolsa, onu bu gepleşigimi dinlemäge çağırýar. Soňky döwürde türkmen ýaşlary tarapyndan WKontakte sosial ulamda paýlaşylan degişme diýilip atlandyrylan käbir videolar ünsüm çekýär. Bu ýerde men olaryň bir hakda gürrüň etmekçi. Belki bu tema sizi de gyzyklandyrar. Türkmen ýaşlarynyň degişme diýip atlandyrýan bu videosunda bir oglan uklap ýatan beýleki bir oglanyň balagynyň üstüne atyr dökýär we onu hem otlaýar. Uykuda yatan oglan oýanyp odalan balagyny öçürmäsi ýa-da ýöne näçe janyksa da balagynyňky ot öçmeýär. Uykudan oňla açılıp yetişmedi oglan näme bolup geçendigini düşünüp bilmän gaty aldyraýar we oda öçürmek üçin wannala toğulaýar. Bu waka bolup geçerkä uklap ýatan oglanyň balagyny otlan oglan bilen wakany video alýan beýleki oglan ýagdaýa gülüp tomoşa edýär. 6 fevralda sosial ulamyň Türkmenler atly topor tarapyndan paýlaşylan bu video ýazga Şamrat Orazyf atly agda güler ýaly zat ýok diýip video baradaky öz garaşyny çürt kesik beýan edipdir. Hakykatdan hem käbir ýaşlaryň degişme diýip atlandyrýan şeýle video ýazgylaryna näme derejede gülkünç diýip boljakdygy soraw döredýär. Ertirne.com sosial ulamynda Ağacan he atly agdanyň näme üçin Türkmenistanda antena köp diýen söz başı bilen gozan temasy agdalaryň arasynda uly gyzyklanma döredipdir. 10 fevralda gozalan bu tema 11 fevral çenli 997 edip okulypdyr we oňa 56 tesir ýazylypdyr. 68 sapar halanan bu temada şeýle diýilýär. Bu blog goňşuçylyk hakda, goňşuçylygyň ýetenligi hakda, agdywirlik hakda, ynamlyk hakda, ak ýüreklilik hakda. Bu zatlaryň antena bilen näme baglanyşy bar diýenleri bolsa, dün bolan wakadan gürrüň bereýin. Bir ýerde antena çekdirmekçi boldum, dogrusy her kimiň görýän antenasy. Domyň öňünde 10 san antena bar, ýokarsyna ýeni-de 10 sany, arka tarapynda da ýeni-de 10 san antena bar. Edil epişkeden çykan ýerinde de 3 san antena bar. Indi türkmen pikirine göre menem gidip bir antena alyp gelmeli we 101-nji antena edip dalwaryň üstüne dikip goýmaly. Diýen sözler bilen Ağajanyň blogu dowam etýär. Ýöne Ağajan atly agda beýle etmeýär. Ol öýde ýaşaýan jaýynda antenany dikmäge ýeriň ýoklugy üçin goňşularyndan biriniň antenany güni 2 öýede bolýan edip çekdireýin. Olam görsün menem göreýin diýerde gidip iň ýakynyndaky türkmen goňşularyndan biriniň antenany birikmäge ruhsat soraýar. Ağajan gürrüňi edýän goňşusyna ýüz tutany ol öz antennanyň hem görkezmeýändigini aýdýar. Ağajanyň bu gyzykly başdan geçirmelerinde ýazmagyna görä ol öz çağırıp getiren ustasyna goňşusynyň antenasyny hem mut bejerdip berjegini aýdýar. Emma goňşusy bu teklibi kabul etmeýär. Garad Ağajan atly agda ahir soňy beýleki bir ermeni goňşusynyň antenasyna birikýär. Umuman bu agda öz anyk başdan geçirmeleriniň esasyna şeýle netije gelýär. Bir howluda şol bir antenden 2 sansynyň bolmagy agdarlyk. Bir domda köp antennalaryň bolmagy bilen bizde goňşuçylygyň ýetenligini aýdyp bolar diýip sözüni jemleýär. Napoleon ady bilen tesir alaryň agda meniň ýaşaýan ýurdumda bir etaj jaýyň ýokarysynda ýekije antena bolýar we şol etajda ýaşaýanlaryň ählisi şoňa baglanýarlar. Her kim isleýän kanalyny görüp bilýär. Şu wagtda çenli problema çykanyny görmedim diýip antena bilen baglanşykly daşary ýurtlarda edinen tejribesini beýan edipdir. Up Edit ady bilen bu temadan tesir alaryň ýene bir agdada meniň okyan ýurdumda hiç antena ýok. İnternet aýyna 50 000 welin telekanallary online görýärler diýip daşary ýurtlardaky öz tejribesinden söz açypdyr. Sosial ulamyň bu temadan gürrüňe goşulan käbir beýleki agdalary häzirki wagtda türkmençiligiň, goňşuçylygyň, adamkäçiligiň kem-kemden ýitip barýandygyny gussa bilen beýan edipdirler. Twitter sosial ulamynda bolsa türkmen ýyly atly agdanyň ýa-da toporyň gozan bir temasy sosial ulamyň agdalarynyň arasynda gyzyklanma döredipdir. Ol 10 ýanwarda şeýle tweet ýazypdyr. İstanbulda düşüriljek türkmen kinosy üçin gyz gözlenýär. Maksimum 22 ýaş. Bu ýazydan çen tutulsa, onda gözlenýän gyzyň ýaşy 22-den uly bolmaly dälilýär. Sosial ulamyň Adat Rahmanow atly agdasy gyz üçin beriljek tölegiň näçedigini sorapdyr. Temany gozan agda pul meselesini gyz tapylandan soň gürleşmegiň has makullygyny ýazypdyr. Bu agdanyň arasyndaky gürrüňler dowam edýärkä türkmen gyz atly agda hem bu gürrüňe goşulyp gyz filmde çukur gazyp gömmek üçin gerekmi diýip sorapdyr. Twitter sosial ulamyndaky bu tema häzir hem şoňa meňdeş gürrüňler bilen dowam edýär.
Yaşlar bu hepde hem gepleşimde berilen wagtyň soňuna ýetdik. Her hepde belläp geçişim ýaly. Bu hepde hem ýatladasym gelýär. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, çekinmäň. Islenlik wagty biziň hat e-mail belgisi azatradio.org e-mail adresinde hatur edip bilersiňiz. Öňümizde hepdäniň çarşamba güni efir toplanmaryna duşuşançak. Söýgüller gününi, ýagny keramatly Valentin gününi göwnüňizde ýaly. Ýagny özüňizde ýakyn duýan adamlaryňyzyň ýanyna garşy almaňyzy arzu edýän. Hoş.